Näme üçin her bir aýalyň öz şahsy puly bolmaly. Şonuň temam şo hakynda. Her bir aýalyň özüni doly bagtly duýmak üçin öz şahsy puly bolmaly. Ol oň üçin hökman irdenden agşama çen daşyna kazanç edip gelmeliler. Esasan hem öýünde küçük bäwejig bagolsa ýa çagalar köp bolsa ýa-da diňşoň elinden naharýan ýollaşy bar bolsa. Erkek adamlar bu ýöne bir matematika hasaplap görüň. Sizin geliniňiz çağınızda seretýärmi? Edil şol ýaly käbir gelinler ňaňka tutýar. Ňaňkaň bahasy näçe gyzyklanyň? Ikinji, sizin öýüňizde günne süýjüje nahar bişýärmi? Powar näçe pul alýar şoň üçin? Şonça puly sizin geliniňiz öýüňizde ekonom etdi. Üçünji, öýüňiz günne arasalapçyk, tämirläpçyk arlak goýarmy? Klinik näçe pul alar günne şo zatlar etmek üçin? Ýene-de sizin geliniňiz şonça puly sizin öýüňiziň büdjetine ekonom etdi. Siz şo puly üýşiragada sizin geliniňize berseňiz nähili bagtly bolardy. Käbir erkek adamlar şaýda aýdyp biler. Men öz döwrüne gudaçylyga baramda öz diýen pullaryny töledim, şeýden satyn aldym diýip biler. Şeýle-de bu aýal adamyň öýe seretmek, çaga seretmek, nahar bişirmek borjy diýip bilersiňiz ýöne. Ertek gün sizin aýallygyňyz ýa-da gyýdyňyz durmuşa çykanda siz ýanyna nähili ýan ýollaşynyň bolmagyny islersiňiz? Şo soraw size.